Bu dünýede ep-eslije zat gördüm. Ýakyndanam mähribanrak ýat gördüm. Özi garyp, ýöne göwni şat gördük, Gara ak bolupdyr diýip, eşdemok. Kä ondan, kä mundan öwüsýär şemal, Azgyna ahyry tapylýar zowal. Öwüt-ündewi bilen akly bikemal, Kemal tapypmyş diýip, eşdemok. Synlap bu dünýede töwerek daşy, Eşitsem-de her hiliräk myş-myşy. Gara gazan ýaly şar gara kişi, Duwwak bolaýypdyr diýip, eşdemok. Söýýäniň ýalandyr özge ynsany, Onuň üçin ýakyp bilmeseň jany. Gördüm, akmakdyryn diýen onuň dananyň, Akmaklaryň beý diýenini eşdemok. Şeýleräk bu dünýe, şeýleräk durmuş, Haýrandyryn, aklym dolmuş ýa boş? Her kimiň öz-özünden göwni hoş, Şükür, kemim bar diýeni eşdemok.